Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2023-nji ýylyň 5-nji sentýabry Ada Türkmen kanalymyzyň nowatda kepleşigi. Biziň käbir ýerleşlemizden, watandaşlarymyzdan maňa elektron poçta arkaly hatlar gelýär. Köp hat gelýär. İçinde bir gyzykly tamma, bir gülkünjem bar, awa gaharyň getirýän amma her hil hatlar bar da. Indi şoň içinden men käbirlerini saýlap alyp, şoňa şu gedekki gepleşikde bir syn bermeli diýen, syn bermeli diýip makul bildim. Ondan daşary ozalky wideolarymyň aşagyna bir gyzyklyrak tesir ýadan ýerleşlemediň tesirlerine hem käbirlerine syn bermekçi. Näme üçin bu gedekki gepleşigimi men şoňa bagyşlamaly etdim. Sebäbi şol ýazylýan ýa-ni şol hatlardan hem şol tesirlerden hem biziň umumyň Türkmenistanyň watandaşlarymyzyň bir dünýä garaşy görünýär. Hem şolaň edýän tekliplerinden hem bilen çykalgan näme de görýänlikleri belli bolýar. Olar bilen men alalaşamokmy o baradan ha şu häzirki berjek analizimiň dowamyny aýdaryn, şu hatlara berjek synynyň dowamyny aýdaryn. Mundan daşary siz hem öz pikiriňizi aýdyň. Şol hatlar hem tesirler boýunça elbetde olaň sany gaty köp ýöne men olaň içinden ýankaýdyşym ýaly bir saýlap alym. Naşolordan biri Esma lakam bilen bize bir aktiv kesir ýa-ni bir ýerleşimiz bar. Bu bir aýallygymyz, bir aýal maşgala. Naşy Türkmenistandan her ýylyna soňky ýyllar ýöriýet döwletiň hasabyna pul berilip çykdyjylary döwletiň özüne alınıp hajja ziyarata uğradylýan adamlar barada öz pikirini ýalypdyr. Umumyň şol gurnalýan şähere barada. O näme diýär? Men bir zada düşünmeýänler diýär. Ýurdumyzda adamlar aç diýerler. Ýöne prezidentimiz käbir adamlary döwletiň hasabyna Mekke Medine ziyarata uğra diýär. Şol ziyarata gitjek adamlar diýse bolýar. Men goňşuýum aç ýatyrka, men Mekke Medine gidip biljek däl. Şo maňa harçlajak puluňyzy men aç ýatan goňşuýuma ýa goňşulama beriň diýse bolýar. Diýip ine ýazýar da, ýa-ni Esma ýerleşimi, Esma lakamly ýerleşimi. Soň ýene dowam edýär. Diýmek, şonu diýmäge zerurluk ýok. Sebäbi ýugurdymyzda aç adam ýok bolmaly. Aç adam ýok bolsa onu uçoruň biledine adamdan öýler alyp, öz hasaplaryna Mekke Medine gidip bilmeli. Emma şonu eden oklar halkyň puluna biled alýarlar. Ödem aç halkyň puluna. Namysa bar adam şey dip aç halkyň hasabyna gitmezdi şo ýere. Wajdany ýol bermezdi. Näme üçin adamlar şu zatlaryň pikirini eden oklar diýip yine hatyn dowam etdirýär. Ýa-ni ýerleşimi sebäbi ýa çağalykdan olaň beýnisine goýulan. Şo ýere gitseň öleň soň jennete gidersiň diýip. Ýöne adamyň pulu ýok bolsa, halkyň pulunyň hasabyna gitmeli däl ol. Arap bilen biýnesi üçin ýere pul soňran ýaly bir zatdy. 21-nji asyrda her türkmen gidesi gelen ýerine gidip gelip bilmeli. Biziňkiler bolsa 21-nji asyrda plança pulu Mekke'ye gidip gelipdir diýseler, alyp baryp şu adamyň etjegini oşakka diýerler. Daş döwründe ýaşaýan adamlar ýaly gaty masgaraçylyk aslynda şol balaklarına meydan edip ýören hapa milletiň bagyşlan bolan şey şu Araplar şey diýip atlandyr ýa, elbetde men bu pikir bilen alalaşamak ýöne şu ýanky biziň Esma lakably ýerleşimi şu Araplary balaklarına meydan edip ýören hapa millet diýip atlandyr ýa. Aslında diýär şol balaklarına meydan edip ýören hapa milletiň ýurduna gidip gelmek hiç gerek däl, ho gerek däl diýip aýtalýar. Soňra aýdýar. Aýtjak bolýanym, prezidentimiz Mekke Medine üçin artykmaç halkyň puluny harçlamasyn. Şonsuz cehennemde ýan bolsak ýanalyň, hiç içiňiz gysdyrmaň diýem. Hatyny ýanky tesirini jemläpdir. Tesir de şu videolarymyzyň şu arada bir şol hac ziyareti bilen baglanşykly bir gurrun edemizde şoňa şahana video ýazypdyr da. Indi bu taýda alala şeriýaly zatlarym bar. Näme üçin, näme bilen alalaşyp boljak? İslam dininiň düzgün boýunça alsagam adam musulman özüniň öz pulunyň hasabyna hac ziyaretine gitmeli. Ol kişiň bir kesekiň pulunyň hasabyna däl. Indi birinciden şu hac ziyaretini şu döwletiň özü şey dip goramaçylykly ýagdaýda goramalaşdyrmagy, onam on çykdyjyna ol adamlaryň köpetiniň çykdyjyna döwletiň büdjetiniň hasabyna tölemekleri şu bilen ýol başly, döwlet ýol başlamyň. Bu İslam dininiň düzgünine garşy gelýär. Sebäbi şu döwletiň büdjeti diýmek ol kesekiň pul diýmek, halkyň pul diýmek, kesek adamlaryň pul diýmek.
Olayım yani İslam dininin düzgünne karşı geliyor. İkinciden şoňa razy bolýan adamdan özleri. Öz kiselerinden tölemeýän, şol döwlet tarapyndan halkyň hasabyna berilýän pulum ulanýan adam, şoňa razy bolýan adamam, şolam İslam dininiň şu hac ziýaraty barada düzgünni bozýar, öz hasabyna gijenok. Indi şolar ýalan adamlaryň baryp şo taýp Mekke baryp, Medine baryp okajak dualary, berjek sadakalar kabullanyrmyka? Şolar ýalan adam. Mene kabullanýar diýip hasaplanmak şo İslam dininiň düzgün boýunça alynsam, şol Allah dergahynda kabul boljak zat ýa-da ol düzgüni bozýar. Ne bula bir tarapy, ikinji tarapy musulman diýilen adam, ýa-ni şu esma iýleşmeden aýdyşy ýaly, öz goňşusy açka, goňşu golamlary daş töwereginde näçe adamlar çağa çuwalar, aç hor. Iwaly şolar kadaly wagtynda iý biçen bilen okşa çağalar. Ena taly çağalar şugun kun edil yetim şagalar ýaly horhamsy. Biz şolu görüp otyr şol videolarym Türkmenistanyň içinden şo çagalarym videolaryny görüp otyr. Şugun kugun şo bir geýýän eşiklerinden çalşyrlyk şo ýurdun içine baryp mına çykyp gaýdan biziň watandaşlarymyz bar. Şolar aýdýar baryp diýär niýetim öz çagamy diýär ýöne diýär bazar ertip diýär dukan ertip bir gyz jagaşyma bir krasowka aldym. Ogluma bir jins aldym bolyn. Onuň bazara girýärem diýär bir öýe diýär odur aldym diýär aýaly aňyrda öýde berdi işle daşyndy. Barka edip durardy, bu şonaý diýärdi. Dünýäň puly gitdi diýär, şo taýdaky adamlaryň aýlygynyň ýarty gitdi diýär. Ýöne bir gedek bazara baryp gaýdamda çagamy her ýerine bir zat alan üçin ýa-da. Bu nämen görkezýär? Adamlaryň gadan ýany bedenine ýeten ok, çagalaryna ýeten ok, şolar iýdir bilen ok şoň. Her kime de daşar yurtda eklenjetip pul uğradı oturmagam häzir şuň kununda son kuatlar aýratyna minni meseleden onu şolam kyn boldy. Indi şulatlar görüp durup adamlar wa şu hakykatdanam şu adalatsızlyga göz yumýan bolsa, özüne musulman hasaplap Mekke Medine ziýarat tegidibem şo taýda dowa dilek eden bolup baryp dilek edýän zatlaram näme şol arkadagymyzyň baş taglygyna, şo maşgalasynyň baş taglygyna. Zat diýip şolar ýaly dilek edýärler. Arada şonuň habaram berýärler. Şoňa sadaka berildi, aý şoň baş taglygy üçin diýär. Şu edilmeli zatmy şo taýyp bar. Halkyň şuň günne ýüregi gelmeýän bolsa, şuň bolup duran dowam edip duran adalatsızlyga hiç şeýle garşylyk ýok bolsa, şol adam musulman däl. Adalatsızlyga garşylyk bildirmeýän adam mene musulman diýdim. Sebebi musulman diýilen adam näme diýär? Şo zatlary, şo düzgünleri näme üçin berjäy diýär? Ýüregini päklemek üçin. Sen okuyan dowa, sen tutýan oradan, sen tutýan düzgünliň berýän sadakalar sen ýüregini araslap senden adam ýasap bilmeýän bolsa, musulman diýmeklik sen bir adam, hakyky adam ýüregine eýe bolmak diýmek, adamyň sabyna eýe bolmak diýmek. Sen de şu adamçylyk ansaby ýok bolsa, çöge daş töwereňdäkilere niýetine aýryp hakykatdan şu pully bize haraçlama. Men öýdük kiýdämden çykan ok, sen hem şu pullary şol örgül çagalara haraçla diýip bilmeýän bolsaň, ýa şu bolup duran adalatsyzlyga iň bolmany adawlygym bir näge edip bildirmeýän bolsaň, diýme onda sende adamçylygam ýok, onda sende adam ýüregim ýok, adam wyjdanam ýok. Diýmek sende musulmançylyk wyjdanam ýok, musulmançylyk ýüreg ýok. Ine mene şeýle pikir edýän adamlar. Ine ýan katyň awtary, şu tesiriň awtary İsmail leşimi hem şeyler pikir edýär diýip düşündüm. Indi siziň öňüňizde näil pikir edýäňiz? Şunu şu arada siziň pikiriňizi ýazyn. Şu häzirki Türkmenistanyň içinde adamlaryň öýlerini alyp barýarlar, şolaryň boluşy. Şolar ýaly bipark garaýşy daş töwerekdäki wakalary, adamlaryň çekýän ejirine birek berän çekýän ejirine şeýle biparklyk bilen garamaklary, ýagdaýyň düzelmegi üçin hiç şeýle bir çöp başyny gymyllatma şey edip bermekleri adamlaryň. Şol musulmançylyga gabat gelýärmi? Ýani şu zatlar onda Hudaý tarapyn, ýokardan hökümdarlar näme etsede nähil adalatssyz dolandyryş alyp barsa da, adalatssyz siýasat alyp barsa da, şoňa gözüň ýumup oturmaklyk, ol takdira ten bermeklik, olam musulmançylyga laýyk gelýär diýmelim biz onda. Ya musulmançylyga garşymy şu? Indi musulmançylykdan İslam dininden baş çykýan adamlar wajyp özlerine şeýle anam bar bolsa kimin şonu şo doktorlardan hanyn düşündirjek bolun gaýrat ediňde. Şu adamçylyga hem musulmançylyga syýan zatlar şu zatlar. Indi ola ýa hatlaň biri, ýene biri meret diýip ýerleşmez ýa-da
Ol e-mailden ýazypdyr, elektron poçta arkaly. Salamu alaykum Allaham rada, soňky çykyşlaňyzdan soň şu haty ýazmak barada netije geldim. Men özüm Gunwatar ýurtlaryň birinde ýaşaýar we şu ýerde okudum we şu wagt ulrak firmalaryň birinde işleýän. Şu wagt men hem edil Livanly filosof Halil Cebranyň men diňe bir gezek geplemäge milt edip bilmedim. Olam bir ýola bir adam menden sen kim diýip soranna bolupdy diýişinäki ýaly ýagdaýa düşdüm diýip ýa-ni şol meredatly ýerleşimi diýär. Indi şol Halil Cebran ýylyan kim? Halil Cebran 1883-nji ýylda dogulup 1931-nji ýylda aradan çykan asly Livanly ýöne soň Amerikaga göçüp baryp şo taýda kitap ýazyp meşhurluk gazanan adam, hem filosof hökmünde hem şahyr hem ýazgy hökmünde özüni tanadan adam. Indi şol kitaplaryň birini ýazypdyr ýanky ýalydy, şonu okapdyr illeşimi, ýanky meredatly illeşimi. Şo diýä, şoň bir sözi bar diýä, ýanky Halil Cebran ýan adamyň diýä. Men niýe bir gedek diýä, lal jim bolmagy mezur boldum. Olam haçan niýe? Haçanna diýä, bir adam maňa bir sora beren. Olam näil sora beripdir? Maňa diýär sen kim diýip sorady, ol şo soraga jogap bermeýän men niýe dymmaly boldum diýär. Menem indi meret ýatly ýyldaşymy dem şey diýär. Menem diýär şol ýanky şo awtaryň diýişindäki ýaly ýagdaýa düşdüm diýär. Edilýär şo soragy men şu gün kügünne özüme berýärim. We türkmen kim diýip öz-özümden soraýar. Ýurdun daşynda we içinde ýaşaýan türkmenliň arasynda bolup ýören zatlara syn edip men türkmen kim diýen soraga jogap tapyp bilemok diýip ýa mere diýleşim. Onu dowam etdirýär. Türkmen kim? Daşary ýurtda bir tribunallar etdik diýip oturanlarmy? Ya 500 euro üçin internetde çykyp dawalaşyp maskara bolup ýörenlermi? Ya alaja taqdim edip ýörenlermi? Bizde umuman identity diýen düşünje, ýagny kimliğe düşünmek diýen düşünje odal bardymy? Bilemok ýöne öňkü jamar bolan zatlara minni ýitip gidip barýar. Bu bolup geçýän wakalar maňa Amerikan alimy Gordon Stevensonyň ýadan 5 maýmyn baradaky makalasyny ýatlady. Ya bizim hem her birimiz şol maýmynlar ýaly özümiziň näme üçin we näme edip ýörendigimizden bilemiz okmukak. Şol geçirilen tejribeň tekstini men size uradýan diýip şol inglizce tekstini uradypdyr. Men ol geçirilen tejribeden men habarym bar. Ol tejribe barada psikologlaram ýanky her türlü jurnalistler atlaram öz makalalaryna da agdak geçýärler. Ol nämeden ibaret? O barada YouTube'da ýürüýti animasiýa roly ama videosam şol geçirilen tejribe barada. Ol 60-njy ýyllarda Amerikan universitetleriniň birinde alymlar 5 tane maýmynyň üstünde ýürüýte bir syna geçirýärler. Şol geçirilen syna, şol geçirilen tejribede adamlara da mahsus, adamlar jemgyýetine de mahsus käbir problemler üstüne açýa diýip hasaplanýar, açdy diýip hasaplanýar. Indi ol nämeden ibaret? Şo videonu men häzir tede görkedeýin, şol animasiýa videosyny. Onu yan kaydışım ýaly alymlar alýada bir maýmynlary bir kapat hasalýarlar, ne şu taýda adamlar dur alymdan elinden maýmyn we ondan olar şu näme diýär, şu maýmynlary ýeke-ýekeden 5 tane maýmyny şular ýaly bir kapat hasalýar, bir jaýyň içine, oturuň içine salýarlar. Ondan şular ýaly iki ayak merdiwany goýýarlar da merdivanyň üstünde de şular üçin bir olja goýýar. Olja da şu banan goýýarlar. Ondan bular näme diýär? Bular şol banan aljak bolup ýokartyrmyş urýarlar. Ony alymlar näme diýär? Ýokardan soğuk su goýýar bulan üstüne, buz ýaly su goýýarlar. Ondan ýanky banan aljak bolýan maýmynam aşak düşmeli bolýar, aşakdakylaram gaýgyryşyp ony aşak çekmeli bolýarlar. Indi alymlar bu näme diýär? Şu banany ymtylmaklygyň özü bir tarapyndan jeda berilýän zat diýip şolara düşündirjek bolýar. Şu edilmeler zat, şu banany ymtylmaly diýilen zat şol düşünjäni şolaryň beýnine goýmak üçin hem şol soğuk su bilen şolara doýduryş berýär. Indi her gede kaýta derwer maýmyny ýokartyrmyş urasa, ýokardan su goýulýar. Üstesine de indi maýmynyň özleri şo ýokartyrmyşan beýlekür maýmyny aşak çekýärler. Näme üçin? Sebäbi şuňa ymtylmaklyk bize kösençlik getirýär, biziň ýagdaýymyzy kynlaşdyrýar, biziň üstümizden şolary ýaly soğuk su goýdurýar şu diýip düşünip indi ýokary çykjak bolýanlaryň beýleki maýmynlar aşak düşürýärler. Indi soň näme bolýar? Tejribeni näle dowam etdirýärler. Bu maýmynlardan bir hersini aýratynlykdy, ýokary aýrýarlar da buň ýerine täze maýmyn goýýarlar.
Yani şu kapatada şu otogdaki bir maymun çıkarıyorlar da onun yerine tiyada maymun oyar. Inni tiyada gelen maymun bu taydak düzgünden havarı yok. Yani şu bananı almak için durmaştan sana ne heli bela tirin gelýänden habarı yok. Ýöne näme diýerler? Alimler bilen üstüne su guýmagyny goýýar. Indi bular näme teredi? Beýlek maymunlar özüne nähil alyp barýar. Elbette tiyada gelen maymun o düzgünü bilen ok, bu jemgyýetde o düzgünü bilen ok da şol maymun ýanky banana almak üçin ýokartyrmyş buraya. Ýöne beýlek maymunlar şonu şekip aşak düşürýärler. Bolanok diýip. Indi bu maymunam düşünýänok, näme üçin bolanok? Olar maňa düşündirýärler. Gadagan niye? Bizim jemgetimizde şol banana amtılmaklık gadagan. Tebe şoňa amtylsaň belawe tergelýär bizim başymyzdan niye? Ýöne bu maymun täze gelen maymun o belawe ter nämediň bilen ok. Bizim bar bilýän zady şu jemgetde beýlek maymundan jemgetinde şolar ýaly düzgün kabul edilipdir. Şolar ýaly ananç wa diýmek şolar ýaly şolaryň bir tejribesi wa erbet tejribe wa diýmek onu gorkunç zat wa diýmek onu şunu etmelýär. Biram şolar kabul edýär. Şonuň düzgünini şu jemgetin köpçüliginiň düzgünini kabul edýär. Indi näme bolýar? Soň eýlek maymunlar çykaryp urýarlar. Ýani hemme şol sowuk suwa şaýat bolan maymunlary biri-biri ýeke-ýekeden ýokary galyp çykarýarlar. Ýerine de täze maymun taýýarlar. Her täze gelen maymunam erbetde ýokary tyrmyş başlaýar. Ýöne buny aşak düşürýärler beýlekler. Hatda odalyky gelen görmedik, intek sowuk suw görmedik maymunam täze gelen maymuny aşak düşürüp başlaýar, çekip. Sebäbi şo jemgyýetiň şo taýynyň kanuny şeýle şonu beýintine goýupdyr. Netijede näme bolýar? Odalyky maymundan hemmeti daşyna çykarylýar. Şoň içinde diňe täze maymunlar galýar. Indiň soňky gelen maymunam dyrmyşyp aljak bolýar, ol beýlek maymunlar onu aşak düşürýärdi, bolanok diýär. Biziň jemgýetimizde bolanok şoňa ymtylmaklyk biziň başymyza bela beter getirýär diýär. Hakykatynyn ne? Şu maymundan hiç hem şo sowuk suwy öz üstünde duýmady maymunlar. Bular bilýän ok, odal başda näme bolup duruşdaýdy. Diňe şo jemgyýetde kabul edilen, odalyky jemgyýetde kabul edilen zat beýinlerine goýupdyr, şoňa bolanok, şoňa dyrmyşmaklyk bela beter getirýär diýip beýinlerine goýupdyrlar. O bela beter nämeden ibarat? Hakykatdan indi şo bela beter barmy, ýokmy? Ýok. Indi bulan üstüne suwýan ýok. Suwýan ýok. Indi alamlar her edip dur, bulan üstüne suwamýan ýok. Ýöne şonu da köpçülik şo täze gelen maymuny aşak çekip düşürýär. Indi şu adamlar jemgyýetiniň ýagdaýy şu. Adamlar jemgyýetiniň ýagdaýy, näme ýagdaýy? Ine ýanky biziň illeşimiz näme diýär? Biziň illeşimiz hem şey diýär ýanky hatynda. Biziň hem ýagdaýymyz diýär şol ýanky beýaş maymun baradaky şol alimyň makalatyndaky ýagdaýmy biziň hem diýär her birimiz şo maymunlary ýaly özümiziň diýär näme üçin we näme edip ýörenmeden bilem dokmy kak diýär da. Şol ýa bilen bir zada uyup dursa ýani şun setin çıkarmalar näme edilsedi, nähil edilseňem, nähil ejir çekdeňem, setin çıkarmalar hemme da kaýl bolup oturmaly. Awa biri şoňa garşy çykjak bolsa da ýanky şu jemgyýetdäki düzgüne şoňam ayagyndan çekmeli. Ene şolar ýaly ýagdaý bolup dur, mysal üçin aktivistler şu Türkmenistandaky ýagdaýy düşünür urya, hakyky göze dürtüp duran adlar aýdyp dur kalaram näme diýerler. Şunuň daşyna ýanky ýaly maymunlar ýaly çapakçılar, çepekçiler diýilýän zatlar bar. Olaryň daşyndan bir geden Türkmenistan içinde ýaşap beren adam. Şuňa garşy çykyş edýärler. Oho, siz watana dil ýetirýäňiz. Öýlerim her hil zat bilen delillendirýändirler. O bizde bir kabul edilen düzgün we ho watana dil ýetirýän. Bunyň sen halka şyltyk atmak bolýar. Oho, sen näme etýäň, eýletýäň, beýletýäň diýip şol bir kör bir zada goýupdyrlar. Ondan ýa-da gorky bar. Şonu gollasaň hökman sana bir zat bolýar diýip düşünýärler. Şonuň pikirini, şo bolup duranda da o da hakykatdan hem şunyal bolup duray. Şunyal ýaramadlyklary bar diýsem, sana hukman bir zat bir ýaramadlyk başyňdan gelýär diýip düşünýärler. Hakykatynda reallyga seretse, şunyal zat ýok. Sen aýdanyň bilen sen bir gatwyrda da bir näme edip bermeseň, bir häkimiýet agtyrmaly. Ýa-ni näme etmeli? Häkimiýetiň özüne gönnen onu howp tatdyrmasaň, ýöne bolup duran ýöne kaýdatlary durmuşdaky zadyňdan zeýrenden şonu aýdanyň bilen sana bir seni akıtyp barýan adam ýok. Bular ýa-da şu jemgyýetde şu ýanky maymunlar ýaly umumy kabul edilen bir standart öwredipdirler. Türkmeniň özleri, Türkmenistanyň özleri. Şoňa da ataba diýen ýaly şu uýuk gelipdirler. Şu hökümete garşy gitmeliler, hökümete garşy gitmeliler. Hökümet näme etse-de, depäňden meýdan etse-de, näme etse-de, çäret etse-de. Setin çykarmaşan o kaýly bolup oturmaly, lilen bir zady uýupdyrlar indi bular. Indi şondan hem şo galypdan hem çykyp bilen oklar bilen pikirlenşip. Yani şu yankı illeşim benim diyecek bolýan zat şol men yankı düşünjüm moýjy. Ondan indi son hatını ýene dowam etdirýär. Bu illeşimi şu meretdi ýani illeşimiz ýa-da diýär
Düýe bilen tiken hekaýatyny ýaly biz hem öz-özümize diýe ziýan we azar bermekden doýumluk mukak diýip asly Liwanly bir türk ýazgysy ýazgysynyň Huzursuzluk diýen bir kitabyndan sitata getiripdir. Oň bilen men tanyş. Ýagny bu nämeden ibaret? Şol olam ulunly ýa-ni şol getirilen sitata da beýleki ýazgy şahirler tarapyndan ýa-ni almadam psikologlar tarapyndan ulunly. Ýa-ni şol Liwanly ýazgy näme diýe? Öz kitabynda ýa Huzursuzluk diýen kitabyny şu düýeler ýanyna gowurýar-da. Düýeler. Arap ýurtlaryna bolsun, haýsy ýurtda bolsun tapawuty ýok. Tikenli iýmiti gowurýar-da, tikenli. Bizde Türkmenistanda Merkez Aziýada ýanyna giyýärler düýeler. Indi şo geňda näme üçin ala öyle düýe ýanyna giyýärler, ödem şo ýanyna biz düýe naktiýe matlandyr ýa başgaça. Onuň indi şo niýe ýanky şol Liwanly ýazjy diýär, şu öwrenlenle diýär, şo ýanky düýe psikologiýasy, şo ýanyk bilen baglanşykly näme üçin ala öyle şo ýanyna gowurýar düýe. Şo diýä alymlar diýä, indi şoň ýanky ýazjyň aýdyşy boýunça, şoň bir zadyň üstüne açypdyrlar diýä. Şo düýe diýä ýannagyň tagamy üçin ýanok diýä. Şo ýannagy iýen wagty, ýannagyň tikenleri düýäň agdynyň içine, diline, zadyna şümönne düýäň öz gan çykýar agdynyň içine. Şo gan, öz gany bilen bileçeýnäne ýannakda. Ýannagy bileçeýnäne belli bir tagam dörýär. Şu öz ganynyň tagamyny gowurýar diýä. Düýäň ödem şoňa düşünenok diýär. Düýe bilýär diýär, şo ýannagy ýen wagty ýankyýal tagam agdynda dörýär. Ýöne şo tagam düýäň öz ganynyň tagamy. Düýe öz ganyndan lezzet alýar. Biziň hem ýanky şu illeşiminiň diýen adam soň hatynyň soňuna aýdýar. Ya benem diýe edil şo düýäň diýe düýe bardak hekaýadaky ýaly öz ganymyzdan serhoş bolup aýlanyp ýörmük. Şu mowluk boýunça halka bir düşünje berip bilseňiz we bar bolan sorasaňyz ha hoşal bolardym diýip ýanky şu meredatly illeşimiz hatyny jemläpdir. Siz näme pikir edýäňiz? Illeşler hakykatdanam biziň ýagdaýymyz şu öz ganymyzdan lezzet almak ýaly, ýani öz çekýän ejrimizden lezzet almak ýaly bir zat biziň psikologiýamyz şon ýaly işleýär. Hakykatdan ýanky düýänki ýaly. Bir şon ýaly bolupdy. Şu hatam men ýaman ören ýerlikli gördüm. Şu ýanky geňeşdirmäni. Ören ýerlikli gördüm. Ondan inni yine bir illeşimiz Sapam Radatly asly Liwaply bir illeşimiz ýazypdyr. Uýunrak bir hat ýazypdyr. Men onu gaýsaldyrak aldym, içinden ýesasrak zatlaryny şoň üçin Sapam Radatdan ötünç soraýan, şol dol okap bir okumaýanym üçin sebäbi gat uýun ýazypdyr hatyny. Ýöne ýesas ýerlerini aldym. Allam Radaga salamu alaykum 2024-nji ýylda pasportymyň soragy dolýar. Pikirlenip gördüm. Boskunçuluğa tapşyraýyn hem elimde hiç bir hili, hiç bir işe yarar ýaly dokumentim ýok. Ýurda baraýyn hem girsem çykjagyma garantiýa ýok. Para berip işimi bitireýin diýer ýaly bir pulumam ýok. Dogry düzgün hüner bilimem alyp bolmady. Sana vermeli. Sözüm gysgasy problemlerden gaçyk gelmekden, emedekläp ýaşamakdan halis boldum. Diýip ine bu dogry boýundan alýar. Türkmenistanyň öz ýagdaýyny. Häzir netidiýaly bir intelligentlerimiz bizi organizowat etse diýen, bize bir ýol görkezse, bosgunçuluk ýa-da nelegal gezmek däli gönü ýurda baryp herekete başlasak diýen. Häzir özüm Ýewropada we seredýän welin, Ýewropada ýaşaýan eken, zähmet migrantydyr da. Häzir özüm Ýewropada ýaşaýan, özüm Ýewropada seredýän welin Ýewropollar ýurduna bir problema ýüze çykdy. Nirde bir gowrak ýurt bar ka diýip taşlap giden oklar tersine hökümete garşy protest bildirýärler. Siýasy haklaryndan peýdalanyp nägiliklerini bildirýärler. Parçalar taýlanyp bilmek üçin halkyň meselelerini delillendirýärler. Tiran biri çykjak bolsa göreşýärler. Ýani diktatorial biri çykjak bolsa görejek, şoňa garşy göreşýärler diýe. Men diýjek bolýanym diýe, bizinni halk hökmünni Amerikamyş, Ýewropamyş diýip garaşyp gezmegiň ýerine guramaçylykly hereket edip kanunlary bozman haklarymyzy talap etsek we döwlet idaralaryndan, harbylardan, hukuk goraýjylardan tarapymyza çeksek. Indi bilemok içinde wyjdany sızlaýany çykarmyka diýip sora goýa, ýöne de anancym bar. Halkyň we döwlet işgärleriniň simpatiýasyny gazansak, halkymyzy kanunlar bilen tanıştyrsak, hukuk proseduralaryny öwretsek diýip şunu ýaly arzu edýär, teklip edýär.
başlangıçta diýe nämeden başlamaly diýip soň teklip edýär hatynda. İlçihanalar we konsulluklar bilen soňra diýä Türkmenistandaky döwlet edaraları bilen hyzmatdaşlyk edip başlasak. Ýagny halk bilen döwletiň arasynda köprük gurmaga synaşsak, çünki döwlet ýa-da hökümet barada bir zada aýtjak bolanmyzda gahargada menip olary duşman kategoriýasyna sok ýazsa, soň gönniýe, soň olaram diýä ters reaksiýa berýär men pikirimçe. Şola ýa-ni hökümet işgärlerine diýä biz gahargada bilen ýüzlenýäs, şolar tankid edýäs bolinýa, olaram diýä bize diýä şoňa laýyk reaksiýa bildirýär diýip pikir edýän niýe. Biz bu işgärler bilen geçmiş däl geljegi gurulýaşsak diýä gurulýaşak bolup görsek diýär. Ýani bizim geçmişde bolan zadyň gurrun näde oturmaly älle diýä, geljegi gurrun etmeli olar bilen diýär. Ýani olara siz aýtdyňyz bile beýtdiňiz diýip aýplama bildirmeli älle. Gelin geljekde näme edip bolar, ýagdaý näde düzüp bolar diýip şolary ýüz tutmaly diýär. Ine şeýle ädimleri edilmeli işler bar. Muny näde edip bileriz, näme maslahat berýäňiz diýip diýär şolara hormat goýýanlygymyzy duýar etsek, edil efirlerde çykyş etmeselerde iň adından arka planda hereket etseler diýip teklip edýär. Inni soňam saýlaw barada da gurrun edýär. Inni ýöne saýlawlara geçmeden ozal şu illeşimiziň ýanky şu edýän teklibine nähili garaýan adamlar. Mene şuň hatyny okudymda bir hili bir illeşimiz birazajyk Türkmenistany bilmeýän adam ýaly türkmenleri, türkmenistanlary bilmeýän adam ýaly gurulaýan bir hili ýaly gördüm-de. Näme üçin sebäbi baýdya şu diýä hökümet işgärlerini teklip etsek, halk bilen hökümet işgärleriniň resmiýetiniň arasynda bir köprü gursak biz diýä. Şolary diýä gepleşige çağırsak, şolardan maslahat soran bolsak diýä. Özlerem hökman niýe halkyň öňüne çykmasyn, arka tarapdan niýe hereket edibersinler diýä. Inni şu näme üçin şunu diýän zady şol adamyň bir özüni ýa-ni Sapar Murat diýip atlandypdyr da. Şu Sapar Murat illeşmediň şu diýän zady näme üçin bolanok şu çaka çendi. Hiç şu görülmedik duruy diýäňizmi? Hiç şu gördük biz daha şol mundan 30 ýyl odalam. Niýazowyň döwründe şu zatlar biz synaşdyk. Hökümet işgärlerine çekçek bolduk. Şu döwürde intäk edil häzir ýaly gazaply şäherler hem görülmeýän döwründe. Ýani niýazowyň döwründe bir aýdýa da üşýärdigem. Agdy berilip şol opozisiýon halk hereketiniň ýygnaklaryny geçirýärdik. Hatda şol köçelerde de duşýardyk. Bolin bizi ýygnap ýören ýokdy da ýutuşkur. Şo döwürde de intäk adamdan gatyr olar ýaly gözüniň gözü gorkulu bolmadyk döwründe de biz aýlanýardyk resmiýetiniň içinde de, hökümet işgärleriniň ýanyna da. Heri şol teklipler gelin ýygnaklara gelin, ine geljekde şu gidişine gitse gowluk bilen bu toranok gelin iňolmana köp partiýalyk sistemasyny döredeliň biz näme teklip edýärdik öňü bilen. Şu ýöne şu niýazyň partiýasy bolup durmasyn, gapdandan ýene bir kysany partiýa bolsun, ýa-da halkyň partiýasy bolsun diýip adamlar şoňa çekjek bolýardyk. Alternativ partiýa döredeliň diýip. Ýöne şonu da şu döwürde de ýeterlik derejede adam tapyp bolmady. Ýeterlik derejede. Inni şu döwrüň gurrun ne diýärse, häzir resmiýetler diýär hökümetde işläp beren adamlar çekdik diýär. Ýanky illeşimi saparlar. Istisna da ýa hatda diýär saýlawlara da diýär biz diýär goşuşmaly. Ne edip diýär? Wezipeli adamlaryň içinden ýa halka ýakyn bolanlaryny diýär saýlaw komissiýasy, prokuratura, howpsuzlyk edaralary ýaly edaralardan diýär tapyşdyryp bular bilen saýlawlara taýýarlyk işleri geçirildi. We saýlawlarda diýär şolaň kandidaturalary gollanylsa hem ýurduň içinde hem daşynda gollanylsa diýär. Iň möhümem diýär. Şolaň içinden manaty adamlar prezidentiň wezipesine we mejlisiň deputatlygyna saýlanar ýaly edilip gurnalsa diýär saýlawlar. Başa barajak ýaly görünýär diýär. Sapar Murat ildeşimi aýdýar. Men niýe bu adamlaryň diýär döwlet edaralaryna ýeterli derejede tanyşlarynyň barlygyny we olary diýär, olaram diýär özlerine çekip biljekdiklerini gözüňe tutýan. Ýani şol wezipeli adamlaryň hem wezipeli tanyşlar bilişleri bardyr, olaryň üstünden olaram çekip bor diýär da. Ýani şu taýda bir hili illüziýa bar ýani şu Sapar Murat illeşimiz bir hili Türkmenistanlar hakynda gurrun etmän başga planetler hakynda gurrun edýän ýaly duýýan özümi. Sebäbi biziň şu çaka çen aýdyp gelýän zadymyz, gurrun berip gelýän zadymyz bu Sapar Muradyň gulagynyň duşundan ýöne geçip gidýän ýaly görünýär. Bu diýär ilçihanalary barmaly ýa konsulluklar çekmeli ilki bilen ýa daşary ýurtdakylar diýär. Bolýa ýa-da diýär ýurduň içindäki resmiýetler çekmeli ýa. Bolýa
Indi şey diýende men şo saparmada berjek maslahatym ma. Ine sen aýdaly sen owal bolsaň owal bolmagy mümkin. Her bir owada arçynlykda işleýän ýöneköy işgärler bardyr. Ýokary derejeli wezipeli, ýokary wezipeli adamlara almaly. Ýöneköýrak işgärler alaly. Yerli arçynlykda işläp tur kersen getirilip edip berenler bardyr. Etrap häkimliginde bir ýöneköýje bir işgär bolup işläp berenler bardyr. Her owaň öz andy bolsa, wa sopu bolsa, wa şolar ýaly. Şeýlem. Awa ya iň bolmanyna tapagynyň murdaryny aşyryp beren участковый polisiýa bardyr. Şolaň ýanyna barda sudatlar aýdyp gör. Ine gelli şunu ýaly halka kötenip ber. Ine halkyň urunyň şu halkyň kötenjini öňüne almak üçin hereket edip beren aktivistler bar, oppozisionerler bar. Geldi şoňa goşulyň ýöne arka tarapdan goşulyň öňe çykma kökma näle şoňa teklip edip görüň. Gelin üýşeliň diýip teklip edip gör öz owaňdy. Han şolar üýşürip bilýärmi kan? Ilki şondan başlajak bolup gör. Sen o ýokarky nemelere çykma diýäbi. Ýokarky wezipeli işgärlere ýitirer ýalda hatda. Näme üçin? Olar çekmekliň kyndygyny men näme-de görýän? Olar edil şol prezidentiň öz klanyndan tokumundan bir ýanan adamlar olaýmasa da, bar şon ýaly elinden biznes alynanlar bar, wezipeden kowulyp garnaşlar ya öýler türmäge girip çykanlar bar. Ine şolar ýaly adamlar olaýmasa da içindeki tuw alyp araljak bolup beren adamlar bolaýmasa, ozal resmiler. Häzir wezipede oturup gyrp-çyrp edip adamlary ütüp pulgadan oturan parakorlar we parakor däl adam ýok otaýda resmiýetiň içinde men pikirimçe. Bir 1% elbetde. Agla wada şo para ýatanlar. Paradan eklerini oturýarlar. Goýja aly günlükleri we günleri gowy adamlar. Senin bar ýaňda şoň ýanyna gelen şu ýagdaýymda gowy däl, senem goşulýanda. Olamaýdy meňe ýagdaýym gowy diýär. Üstesine men häzir goşulaýdam, bunan biläte ýokardaky. Men gümmüdene gidýän, men näme üçin özümi risk edip goşulaýyn diýär. Men berjek jogaplarny aýdýan. Tebe olara ýitirer ýalyda atwa. Indi men aýdýan ýöne köýrak näme bir aşakda tur kersen getirilip edip berenlere ýüzlendiýän şoň üçin. Olan kendini ýitirjek zat ýok. Olan bir uly wedip etem ýok. Şolary ýygnajak bolup gör, şonda ýygnap bilýärmi kan? Onsoň ýokarkylan gurrun edeli. Şoň üçin şular ýaly planda diýip diýip maňa hat ýazýan adamlara men aýdýan, bolýa. Sen şol işi özüň başlap gör diýen. Şol işi başlap gör, hani bir 5 tane adamyň başyny birikdirjek bolup gör öz owaňdan. Öz owaňdan ine her türlü wezipede işläp beren adamlar adyr ýöne köýrak wezipede. Ya ýöne köý adamlar ýygnajak bolup gör. Wezipede hem ýok diýeli. Ýygna bilýän 5 adamyň başyny jemläp bilýärmi? Jemläp bilýän. Şol adamlar desine gitdi. Maňa şolar ýaly teklip edýän adamlara men aýdýan da bolýa. Han sen özüň başla şonu diýen. Men ýanda şol ýurtda oturan ýerimden sen owaň adamlar ňygyna biljek. Öňü bilen ýurdun içinde hereket etmeli. Ýurdun içinde şolar ýaly ýa çeýkeler, şolar ýaly toparlar döretmeli. Her owada, her pasiýolokda, her şäherçe, her şäherde şondan başlamaly. Bolýa. Han şonu etjek bolup görüň. Bu Türkmenistanyň şertinden hatda näme şu gorku faktor diýilen aýylgan şurda. Ýa-ni şu maýmynyň ýagdaýy. Şu maýmynyň gorkusy ýaly gorku barlar. Düşnüksiz gorku var türkmenlerde. Bular gorkmaly zatdan morka, gorkmasy zatdan morka. Sen üşäňe diňýän bir çaýyň başynda şu Türkmenistanyň ýagdaýdan zeýreneniň bilen. Ýöne çaý başynda zeýreniň oturdun bir 5-6 tany tanış bilişiň bilen özüň janyň anany ýany olanlar bilen, gyýlar bilen pikir alışdyň. Ýagdaý ýaşyn ýaly. Ine daşary ýurtda da şey dip beren oglan gyýlary bar. Hawa. Şu köpürak pikirdeşler toplaryň gelin şu zatlar bardy gurrun edin pikir alışan. Näme üçin şu şeýle bolýar? Kim diýretdi bu ýagdaý? Bundan näme çykar? Wakalat diýip ýöne oturup mesal gurrun eden bilen. Seni gelip ýygna bäk edýän barmy? Ýok. Şon ýygna bäk edýän ýok, şu zeýreniň bilen ýa pikir alışanyň bilen seni gelip ýygna bäk edýän ýok. Äkdäýenlerini de hawa sen şey diýip gurrun edipdiň, durmuşyňdan nalapsyň diýseler. Sen aýdy bilýän, hawa men durmuşymdan naladym. Ene men ýagdaýym şunu ýaly. Men çagam ekle bilem ok. Aýlygym günüme ýetjen ok. Ama men şondan naladym, indi şu jenaýat mi diýip sora berip bilýän-mi? Şu sora beriň üçin sen ýygyny ýany ýok. Şey diýenim üçin. Günüňden zeýrenmek gadagan nilen zat ýok. Zeýreniň üçin sen ýygyna äkedýär diýlen ýok. Şu maýmynyň ýa-ni 5 tane maýmynyň ýagdaýy ýaly şolaň ýagdaý. Indi bu Türkmenistanyň ýankysy bir Tapar Murat diýenimiz bir näme diýen misaly o çenli diýip biz ýa Türkmenistanyň prezidentine de diýen manaty adamlar hödürläni. O saýlaw prosesiniň nähil geçýänler habaryň ýokmy? Ýokurdan bellenilýär. Saýlawlara gatnaşmaly adamdan sanawlary öňünden düzülýär. Sen baryp teklip ederiň bilen o taýda kabul etýän ýok. Sen aýdýan hödürlenmeli ýa bolýar. Birinjiden ýanky ýaly adamlar bilen ýanky aýdyşym ýaly.
Gepleşige girmek mümkün değil. İkinciden bolya iki ýykatyny tapdyň diýeli. Sen nädip şol adamlary şu saýlaw komissiýasynyň isbitine sen tallyrjak bolýa bardyň daha o seni şoň erten adamy kabul ederler. O taýda birden bir jaý etmeli düzgün we her kandidatyň toplamaly, gollamaly adamlary bar. Şoň kandidaturasyny kanun boýunça gollap müňler adam şoň gol çekmeli. Onam hökümetiň özü işgärleri özleri düzýär ony. Kanunlara gawatdy tasa getirip nemetmek üçin. Emma sen şonu etjek bolsaň, kanuny tutsalar, sen şonça adam sen ýurduň içinde şol bir kandidaty gollap, müňlerçe adamyň golunu ýygyna awan bilmeýär. Gorkorlar sebäbi näme üçin etjek? Ana Murat Düşeňew siyasi parti döretjek bolup, şu ýene goramaçylyk komiteti üçin 9 adam gerek bolýar, şonu tap bilmedi. Şonu tap bilmedi Murat Düşeňew. İnsanlar da şu YouTube'a çıkıp iyidi gider, çıkış edip oturan, şu yine onu çağırıp ilk duyduruş verdiler. Yani şunu eğitmeliler, YouTube'da çıkacak ayır. Eğitmeliler, beyitmeliler, deyip ona duyduruş verdiler. Murat Düşeňew bu duyduruşu dinlemedi. Yurdun içinde oturan yerinden YouTube'a video koydu, zat etti. Biz aýtdyk, sen gaty gidýän bolaymy, ineyim zat deyip da men onu etmedi we neme demokça şoň janyndan alad etdim sebäbi ol ýöne bir gurrun etmek. Gurrun eden üçin ona adar bermediler. Ol şu efire çıkıp halka yüzlenip davet perek edip başlan üçin adar verdiler. Emma oturup şol ýöne öýünne edýän gurrun edýänligi üçin ya tanış bilişler bilen oturup gurrun edýän üçin şol plan ýerde gurrun edipsiň diýip oňa hiç ýeli artaramadylar. Bolmasa ol gurrun edip gelýän oglan eken. Odollan bäri ýurdun içinde tanış bilişleriniň ýanyna işleýän ýerinde de. Menim madamada öýt pikirimi aýdyp gelýän ýa, madama hiç adar berýän adam ýokdy diýe. Haçan adar verip başladılar. Tele ekrana çıkıp şol YouTube'a çıkıp uranın. Şoň üçin aýdýan, ekrana çykmak hökman näl? Ýurdun içinde bolsaň, YouTube'a da atýajak bolup durma, ya TikTok'a da atýajak bolup durma, syýasy mesele bilen baglanşykly. Ýöne oturuşup duruşýan ýerlerinde pikir alyş. Adamdan bir adajyk beýnesiniň açylmagyna senem içerigi ber. Şonda sen adar berjek adam ýok. Durmuşundan nala, şo nalamaklygyň ýöne koý bir adaty bolaýmaly, zatdyň görköz, özüň nusga görköz. Men durmuşumdan da men durmuşum şunu ýaly da zehiren hökümetiň ama bir edip beren adam bir gowluk däldi de adamdan ýanyna gurrun et. Bir bolmasa bir ahir sen gollap başlar. Ondan adamlar da anam dörep başlar. Bir batyrlyk peýda bolar. Seni görse sen nusga bolup başlar, şonu gurrun edip. Ona görürler seni ýygyna oklar. Ha, seni deýren otyrdyň, seni dogryň aýdýan, barda aýdýan, barda bolşy ýaly. Şondan başlamaly, onu beýlekler senden görürler başlaýar. Şonu başlaýan ýok ýurdun içinde. Bir de hat ýaýanlar näme diýär? O çykyş edip beren, o taýda gurrun edip beren adamlar däldi görünüp dur, bular näme diýär? Ol sakraň arasynda bir ýerlerde daşary ýurtda bir ýerde otyrlar, günleri kıyın, agyr. Şu töweregindäki ýöne şol günleri kıyın agyr adamlary şu türkmenlerem töweregine ginajak bolan. Bular aýdýar, maňa teklip edýär. Men ýalara teklip edýär hat ýazyp. Şonu men etmeli ýaly diýär. Şonu şey däýseňiz, eýdäýseňiz, eýitmeli, beýitmeli diýär. Menem olara jogap berýän. Sen şonu şondan özüňden başla diýän. Daşary ýurtda ýaşap beren bolsaň, daşary ýurtdaky türkmenlerden hani ýygnajak bol 5-10 tane adamy töweregine diýän. Şonu başarýanmy diýen tek resmiýlere beýlede goý, hökümet işgärlerini beýlede goýun tek. Töweregdäki adamjyklardan hem ýygnajak bolup gör şu işgärlerden, zatlardan. Şonu diýen men ýitirim bolýar ýanky adamlar. Şunu ýaly bir hili türkmenlerde bir nähili bir gökden şonu ýaly gurrun etmeklik goýda. Biz şu atları näçe ýyllar düşündirip gelýäsler, nämeden başlamaly? Näme ýetenek, ýöne koy ahir peýallatdan başlamaly ýa-da bular nämeden tutýar? O ýokary matematika ýaly predmetden tutýar. Ol ýokary ýanky 10-njy klasyň derejesinden tutýar. Men aýdýan intek 1-nji klasyň, 2-nji klasyň derejesi ýaly derejeler etmeli iş bar diýen. Sen ilki şondan başlajak bol. Bular näme diýen ýanky zaparmat ýani ýylyşymyň men şu ýanky halamadyklaryny şonu gollamaýandadım. Ayagyny gaty ýerden ýüzýärde o ýokary klasyň nemesinden tutýar, derejesinden tutýar. Ana şoňa berjek maslahatym bir azajyk aşağı düş, ýere gon. Ha, birinji klasyň derejesini ne diýmeler lastar bar syýasatda. Şondan öýüň başlajak bolup gör, öýüň ilkinji kerpiçlerini goýjak bolup gör. Başarýanmy? Ikinji klasyň derejesine geç, üçüncü klasyň. Ha, o maslahat gerekmi? Meňle pikir alışjakmy? Ýa, menem taňa telefonumy bereýin, habarlaşaýynam. Indi şu mesele bilen baglanşykly ýene bir illeşimiň tesirini okumakçy Mihail Ernest diýip özüni atlandyrýar. Bu oglan Kewet Murat Erne Pesif diýip atlandyrýar özüni. Hakykatyn bilenmek.
Indi Mikhail Ernest diýen lakam bilen ýa diýä. Bulay diýä umum meseleleri diýä gowduganyňyz bilen şo meseleler hiç açan çözülenok diýä. Indi bir meseleň düýgüne tere diýä. Ene bu halandadım bu tesirinde. Ine diýä halkda gorku bardygyny hemmeňiz kabul edip oturýarsyň. Ine esasy meseleň gowdugya. Halkda gorku bar. Öden şo maýmynyň gorkusy ýaly gorkusy bar, düşünüksiz gorku bar, esasyz gorku bar. Diýmek mesele näme? Mesele diňe halkda diýä. Ine hatynda. Mesele halkyň düşünjesinde. Problema kimde? Hassa kim? Halk. Diýmek kimi bejermeli? Halky bejermeli diýip tutýar. Kim bilen anyk işler geçirmeli? Halk bilen. Hassany bejermän, siz nädip oňa bir zatlar etdirjek bolýaňyz how diýe. Hassan hassadygyny aýtmasaňam işte daşda bilýärler. Men müňgedek diýdim öňem ýene-de ýazýan. Siziň esasy ýalňyşyňyz sebäp bilen göreşmän, netije bilen göreşek bolýanyňyzda eger siz şu düşünjeňizde galsaňyz mesele hiç yaşanam çözülmez. Halkyň düşünjesi üýtgemese, hökümet çalşaýanda da düýükle bir üýtejek zat ýok. Näde halkyň düşünjesini üýtejek boljakdy o arada men gaty köp ýazdym diýä. Ýagny özüni Mikhail Ernest diýip atlandyr, ýani illeşimi. Ne şuň bilen dogly alalaşýan. Dogly alalaşýan. Halkyň şu ýöne köý meseleleri boýunça aň düşünjesini ösdürmesek, aň düşünjesine täsir etmesek, şolaň göz ýetimini giňeltmesek, häzirki halkyň şu düşünjesi bilen kim maranyda haram bolan ýerine de, beýlekiň oğlunyň ýerine de, kim maranyda ýene ýagdaý şolar ýaly bolýar. Näme üçin şu sistemany döredýän halkyň umumy kollektiwleýin aňy, men şonu müňgede maýtala biljek. Şu döwletdäki, döwlet dolandyrşyndaky şu ýagdaýy döredýän zat öňü bilen halkyň kollektiwleýin aňy. Halk şoňa ýol berýär. Halkyň kollektiwleýin aňy şu edenetçilige ýol berdi. Şu edenetçiligiň kim bu işlenip ha adam ýa-ni görülip eşdilmedik derejä ýetmegine şu halkyň öýdi ýol berdi. Häzirem şolar ýaly halk otýar. Şoň ýerine kim maranyda ýene de halkyň öýdi. Şondan diktator ýa-da soňam öýdi közenýär. Soňam öýd ýa-ni öýd ganundan lezzet alýan, ýannagy şeýnäp ganundan lezzet alýan düýe ýaly şol tikenni lezzet almak bilen öýd ejirini lezzet almak diýen ýaly bir ýagdaýa düşýär. Şu halkyň ýagdaýy şon ýaly. Ondan ine şu ýagdaýlara içi ýanyp beren bir illeşlemeden bir ýeriniň bir tesiri bar. Ýene de Hatice Akgüz diýip özüni atlandyr, ýani illeşmez. Ýöňürak bir kommentariýa ýazypdy bolyn, tesir ýazdy, şonu saklap goýdum. O näme diýär? Ine şu zatlara gahar gelýär. Şu biziň türkmenleriň bolup berişine. Türkmenleriň diýe ata-babalary edermen, mert ýerleri bolan bolsady diýär. Şol mertlikden hökman ýa ganyňyzda ýa-da geniňizde bolardy diýär. Galardy bir jygam bolsa. Tak şto diýä, orçada içine orçada goşýar. Tak şto diýä. Samyrdaman, biziň ata-babalarymyz eýle bolupdyr, beýle bolupdyr diýip. Siziň ata-babalaryňyz bara diýä de köpne kot goýupdyr. Soňam aýdýa bilemok näme diýjek bolan. Siziň ata-babalaryňyz bara diýip köpne kot goýup ýygynyň bir kişini ayagyndan çekip ýykyp bilse şondan lezzet alan mahluklardyr. Olar diktatorlardy. Hey yer ýüzünde biziň ata-babalarymyz ýaly gepleme diýip aýallaň agdyny dank goýan millet barmy? Bugün inni gepleme öwrenjek bolup ýörsiňizmi? Gijaga alan bolaýmaň biraz goýunlar diýip ýerlenip satyn jemläpdir. Elbetde agdyny ýaşmak bilen daňýan halklar başga da bar, milletler oňulyna alalyşyk gal ýöne başgaça beýleki bölekleri bilen tesiriň belli bir derejede alalyşýan. Ýani türkmenler öz ata-babalary bilen ögünmeklige gowurýarlar da. Ata-babamyz eýle bolupdyr, beýle bolupdyr diýip inni şu nesili häsiýetiň nesil ýerlemek diýilen bir aýratyndyk we gen ýerlemek diýilen ýani. Şu ata-babasyndan nähildir bir ukuyup bar bolsa, şu nesillere bar ur geçýär belli bir derejede. Indi biziň ata-babalarymyz diýä mert bolupdyr, edermen bolupdyr, namysçan bolupdyr diýärse, indi özümize seredesimiz gelen okşa bar, şol wagtyň özünde. Özümize seretmeli, ata-babalarymyz bize meňdeş bolan bolsa, indi bize şolar ýaly, bize ýokarda bir näme de otursa kaýyl bolup oturýar. Ýa-wa ata-babalarymyz onda şon ýaly boldum. Ata-babalarymyz mert namysçan bolupdyr diýä. Biziň namysçanlygymyz näme de ýüze çykýar. Ýani biziň mertebämizi, namysymyzy baskylap oturýar tähelçejik adamlar. Tähelçejik adamlar. Şu bolup duran zatlar biziň namysymyzy, mertebämizi baskylamak adamlar. Şu bolup duran zatlar. Depelemek. Biz
çağamyzy öz çağamyzy özümiz ekläp bilmeýän bolsak, şoňa da ýokardakylar, indi döwlet ýolbaşçylary şerit öwretmeýän bolsa, çağalarymyzy ýetim goýup diýen ýaly ýurdun içinde goýup galyp ýyllar boýy daşarda emedekläp bir ýerine pokun artyp ýa nemesini etmesi işlerini edip diýen ýaly şey dip ýören bolsak, şo biziň namysymyza degildigi dämi, öz watanymyzda ýaşap öz çağamyzy ekläp bilmejek bolsak, biziň arymyza namysymyza degildigi dämi? Degildigi şol. Degildigi. Näme üçin biz beýdip şol hammalçylyk edip bermeli, daşary ýurda çykyp, batrakçylyk edip bermeli. Batrakçylyk. Aglawa biziň raýatlarymyzyň edýän zadyna batrakçylyk diýilýär. Öz döwründe batraklar şon ýaly bolar. Şonu kim etdi? Şo ýagdaýy kim döretdi Türkmenistanda? Ýokardakylar şo ýol başlygy edip oturanlar. Indi şu zatlar namysyna degmelimi? Emma häzir alan etdiň kimdir bir haýsy bir tanyşyň, gaýdydyr bir tanyşyň bir tähäl bir gaty gaýrymrak töz diýse, diýer row ýumruklaşmaga taýýar. O sen çağaňa da degen ok çağaň çöregini agdyndan balaňa ýöne taňa bir gaty gaýrymrak bir zat diýipdir. Ýumruklaşyp şoň bilen ölmäge gan nemetmäge taýýar, gan nökmäge taýýar. Käbirleň. Emma çağalaňy ekleme diýäl ýagdaýa getiren adamlar ötür ýokarda. Sen puluňy sowaryp otyr. Sen döwletiň puluny owurlap daşary çykaryp otyr. Senem horhamsy. Ekläp bilen, başgalaňa ekläp bilen. Şo namysyňa diýmek, näme üçin şo meselede sen duýguň, namysçanlyk duýguň, öz mertebäň goramak duýguň näme üçin oýananok şonda. Şolana türkmençilik monnaşar. Atawa bolan muda boy edermen bolupdyr belli bir ýerde. Ýöne käbir zatdy ögünmeli, zatdy ögünüp otyr, ögünmesi, zatdy ögünüp otyr. Atawa näme meselen ögünjek bolýar köplenç, näçe ýurtlar basyp alypdyr. Biziň Oguzdan bol, Oguz türkmenlerimiz, Seljukdan bol. Näçe ýurda gan çaýkapdyr. O diýen bir ýurdy baryp ümsüm oturan ýurdun üstüne çöküp barmak, o ýurdy dargatmak, o ýurdy basyp almak, o gahrmançylyk däl, hakykatynda. Ödümüze gedek gelse ödümüzden nidem orslardan kategoriya ors başşalyk döwründe 1882-nji ýylda Göktepe galasyny basyp alyp bir giden adamdan gyrypdyr diýär. Awa. Emma Türkmenlerimiz şo zady edipdir bolýan, onuň gahrmançylyk kataplyýasy ýokýar. Ondan bize gelen peýda näme? Şo wakan gözüne anarýyla görsek, ol bir tragediýa, ullukan tragediýa. Bala çağalar ýynda galar eken, ataları kakalara mowurşa gidereken ýyllap, onlarça ýyllap tutuş ömürüniň ahyryna çenli kakasyny görmeýän çağalar hemale gelýän eken şo diýurdy. Ömürüni urşda geçirýän adamlar. Köpüti şon ýer gidýän eken. Tarihçiler gurrun berýär da şo zatlary. Tarihiň detalaryny öwrenen adamlar aýdýar da. Biz şoňa ýüzlük edýär. Hakykatynda tragediýa. Maşgalalarına ýyllarına goýup, ýany bilen köpüti akıtmaýan eken goşunlar. Tögüşme, bar ýany-ýany tögüşýär, çağaňa, aýalyňa. O taýda hopawan ýa, olar ýanlar bilen akıtmaýan eken aýallaryny çağalary. Şol ýyllarına goýup, özlerim gidýän eken, o ýurt töküp. Çağalar ana Türkmeniň häzirki Türkmenistan territoriýasyna bir ýerde galdyrylýar diýeli. Özlerim nirdetin Irak, nirdetin ol Gürcistan, Kavkaz, nirdetin Anatoliýa, Vizantiýa, şo taýlara gidip ýyna da gelen oklar. Olana bir akylly başlygyň alamaty däl pataplan. Men garaýşym şon ýaly. Sen ýeriň var, belli bir ýere eýledingmi? Şo taýda taňa ýeter ýaly ümit bar, ümit bar. Şo taýda günüň şo ana şol nemeňe gazananjaňa günüňe kaýly bolduk otur. Bular näme edipdir? Bu gurgulu halklar, ýa-ni näme şin adamlar gitmäge mejbur bolupdyr. Ýokarda bir ağaç göl hökümdarlar, biziň häzirki ağaç göl hökümdarlar. Ýa-ni şo döwrüň hökümdarlar ağaç göl bolupdyr. Doýdum doýarlym bu bolmandyr. Bir ýerini basyp alýarmy? Soňky inniki ýurdu basyp almaly. Inniki ýurdu basyp alýarmy? Inniki ýurdu basyp almaly. Ondan adaty halka peýda etipdirmi? Ýok, peýda etermi? Çağalar ýyda ýetim ýaly galýa. O kakalar, atalaram hökman gitmeli, urşa gitmeli. Näme üçin gitmeli? Şol gan hor hökümdaryň, şo doýdum doýarlymaz hökümdaryň islegini kanagatlandyrmak üçin urşa gitmeli. Yani gan nökmeli, kesek bir ýurtlarda. O aňarda da bir giden garşylyk görkelýär o taýda. Haýsy ýurt meýletinik bilen şo öýlerini tawşyranlar öýdýär. Öwrenip görüň bu näme basyp alşylyklaryň taryhyny. Gaty köp halk gyrgynçylyga berilen. Gaty köp halk gyrgynçylyga berilen. Türkmenler tarapyndan, ogu türkmenler, Seljuklar tarapyndan. Hatda biri-birini gyran. Ýöne köy taryhy ýöne alyp görsen biri-birini gyran.
Ana şu ýöne Selçukluň nemesini alyp görüňdi. Şol Togrulbek ilkinji Selçukluň ilkinji şol imperiýasynyň sultany bolan. Togrulbek hem ödegini garra guraya bolyn. Şol Çagırbek diýip dogany var. Şol Çagırbek Togrulbekiň özünde çaga bolmansyň şu agasy Çagırbekiň ogly we Alparslan diýip. Iň ýaşy ogly ol bir gaty neme bolan herkerde bolan. Şoňa miras goýjak diýip söz berýär-de. Şo padşahlyk sultanlygy boli. Ýa-ni dogan oglany Togrulbekiň dogan oglany ýa-ni kutulmuş diýip dogan oglany bar. İkisiniň kakaslary dogan. Şol eline ýaragar egaljan alyp şo Togrulbeke garşy goşun toplap Togrulbek uruluşça ilkin tek ölmäke Togrulbek. Soň Togrulbek aradan çykandan soň oň ýerine Alparslan geçýär bolyn. Ýa-ni ýegeni Alparslandan şo häkimligi almak üçin ýa-ni kutulmuş bulan ýa-ni dogan oglanlary ýa-ni Alparslan bilen uruşýar. Otada bir giden türkmen girilýär, türkmen bilen türkmen uruşýar. Iki tane bir haramzada kelesaň ýa-ni doýdum dolmaz häkimligi urunyna, şo ýer urunyna, mülk urunyna amtalayan şo ýa-ni iki tane nemeň islegini kanagatlandyrmak üçin türkmenleri käme bölünýär şo diýurdy. Bir topor ýa-ni kutulmuş diýilen tarabyny tutýar, bir toporam Alparslan tarabyny tutýar. Türkmenler gan ýok ýa, o türkmenleri. Ikisen bir taýpadan, kanyk taýpadan owuzlaň. Soň Alparslan ýeňi, Alparslanyň hem goşunundan ýa-ni yaralanýar kutulmuş diýäne şo yarasyndan ölýär. Soň bu zatlaryň taryhyny ýöne aýtsaň aýdyp oturmaly. Biz käbirler aýdýar ýok ýa-ni Seljuklar ýa baran ýerlerine gan ýokmandyr diýä meýletiňlik bilen olar da boyun bolup durlar diýä kabul edipdirler. Oho, bular bir-biriniň gan ýokupdyr. Beýle kalka beýlede dursun. Ganlar dökülen milletler ýok edilen milletler. Bular bir-biriniň ýöne şol häkimlik urunyna ganlaryny ýokupdyrlar. Şol birazjyk öwreniň taryhy. Ya ondan soň Melik Şah bolýar, ýa-ni Alparslaryň ogly Melik Şah'ın padşahı bolýar Alparslandan soň. Melik Şah'am 4 tane ogly Melik Şah aradan çykandan soň, ýa-ni Mahmud Sultan Hanjar, ondan Barkiya Ruk diýip ogly bolan, bir Muhammed diýip 4 tane ogly bolan. 4 tane ogly öz aralaryna dördüsi garpyşýar. Her siniň arkasynda türkmenler bir giden goşun bolup biri bilen garpyşýarlar. Häkimlik urunyna. Melik Şah'dan soňky bolan zat öwrenin birazrak. 4 oglyň dördüsiniň arasynda uruş bolýar. Soň ýa-ni guruşda kim üstün çyksa bir giden gan ýokup şolam şol sultanyny eýelip soň Horasan şahlygyna bölünýär, emem ýa-ni günorta şahlyga bölünýär. Ondan soň näme bolýar? Ýa-ni o taýda näme baryp betýär? Şol Sultan Sanjaryň dogany bir eneden bolan. Täze bolan enelerden başga bolan ýa-ni Muhammed bilen Sanjara Melik Şah bir aýalyndan dogulýar. Mahmud bir aýalyndan dogulýar, ýa-ni Barkiya Ruk diýen ýene birine dogulýar. Ýöne bilen atalary bir, kakalary bir da. Soň bu näme diýär? Şol ýa-ni Barkiya Ruk Muhammedden üstün çykýar. Näme Bagdad şaly urunyna. O adam paýtagty Bagdad eken. Soň Barkiya Ruk aradan çykandan soň 1104-nji ýylda o orun tutary 5 ýyl çaga galýar. O döwürde sen 5 ýaşly bolsan, 3 ýaşly bolsan bar şu orun tutar hasapdan ýa. Şol şalygyny eýlemeli, ýöne şol birazrak kämillige ýetýänçe kapitalyna on kömekçiler bolarken, wedirler bolarken. Bu näme diýär? Ýa-ni Muhammed ol şoň Barkiya Ruk'un ýa-ni eýlige diýen territoriýasyna padşahlyk etjek bolup dyrjaşyp beren. Muhammed Şah barýada şo 5 ýaşly çagany öldürýär. 5 ýaşly çagany öldürýär. Muhammed hem şo Melik Şah'ın ogly, Melik Şah birinji diýilýän ogly. Melik eýleki 5 ýaşly çagaň adyna Melik takylýar, atasynyň ady takylýar. Şonu şo kakasy Barkiya Ruk şoň adyny nakýar. Şo atasynyň ady dakylan nämeň çagany barıp öldürýär. Şoň doganyň oglyny öldürýär. Näme üçin? Şo padşahlyga eýe bolmak üçin. Osaň bu taryh aýdyp oturmaly ol Osman gazadan aýdýan imperiýa bar. Osmanlyň imperiýasy, Seljuklar dargandan soň. O taýda bolan çaklaşyklar doganyň gany dökmek. Olam biziň şol ýa-ni oguzlarymyzdan dören nemeler. Osmanlar. Ol ýa-na näme alyp göreliň. Gara goýuny, ak goýuny imperiýasy bolan. Gara goýuny, ak goýundan biziň oguzlarymyzdan giden ýöne taýpalar dürlü bolan. Gara goýunlar şu Ýywa diýip taýpa bolan Oguz hanyň 24 sany taýpasyndan biri Ýywa taýpasy.
Gara goýunlar ullukan bir imperiýa döredýär. Şu Kavkaz regionuny öz içine alýar. Ýa-da İranyň Arağın territoriýasyny seçenini öz içine alýan imperiýa döredýärler. 1375-nji ýyldan başlap soňam 100 ýyl tögeregi şol imperiýa ýaşaýar. 1468-nji ýyla çen. Soň şo imperiýany kim ýok edendirýär? Ýene Oguzlaň beýleki bir taýpasy ýok edýär. Ýagny Baýondur taýpasyndan Ak goýunlar dinastiýasy döreýär. Ak goýunlar şo gara goýunlary ýok edýär. Şo tutuş imperiýany ýok edip soň ak goýunlar imperiýasy döreýär. Olam bu dok ýaşanak bir 40 ýyl ýaly bolýar. Ýöne men diýjek bolýan adam bu beýlek halklar gyrmaga beýlede dursun. Bular bu Oguz türkmenleriň taýpalary öz arasynda häkimlik urunda, ýer urunda, zady urunda bir-birini garan. Şoň üçin öwünemizde biziň ata-babalarymyz şey dip gan nöküpdir diýip ýa plan ýer basyp alypdyr diýip öwünmellerle bir gugulukda özlerini tanadan bolsa näme gurupdyrlar, näme döredipdirler, nähil eser döredipdirler, nähil arhitektura döredipdirler. Sonuňa diýişinde alymda nähil işler etdir. Ana şoň bilen öwünüp bilersiz. Ýöne plan ýeri basyp alypdyr. Plan näçe adamyň ganyny döküpdir. Biri bilen näçe derejede uruşupdyr. O şo zatlar bilen öňünjek bolýan ýaly bizdiň türkmenlerimiz bar bir nemesi. Düşünjesi dar. Şo oňam üçinem taryhy öwrenmeli. Bir tarih barada, bu zatlar barada biz detallar barada geljekde gurrun ederiz. Öwrenler ýaly sapagalar ýaly zat eken. Sebäp illüziýada gelip bilen biziň illeşlerimiz bar. Şo zatlaryň köpüne düşünmän tarih barada bir ýüzlerce düşünje alypdyrlar-da döşlerine kakyp berler. Aňyrsynda döşüne kakylýan zatyň aňyrsynda näl gan okşulykka, näl maskaraçylyk ýatyr oňa da düşünen oklar. Şoň üçin öwünmeli adam bar, döredilen zatlar bar. Şonu tapyp şoň bilen öwünjek bolun, gaýrat edin de başarsaňyz. Ýa-da ne bizni ýene şu günkü döwre gaýdyk gelýär. Hatta bizni aň düşünje bilen öwünmeli ýa bir paýhasymyz näil bir gowdatlarymyz bilen öwünmeli. Halkynyň ýa-da aň düşünjesini ösdürmeli, ýa-da Michail Ernst diýen ýerleşmez tesbirini aýdýar. Bizde öňü bilen ýa sebäp bilen meşgullanma. Sebäbi düzetmek näme? Sebäp bir esasy ýetmeýän zat näme? Halkyň aň düşünjesi ýa goýduk diýe. Problema şonu diýe, halk hassa diýe. Bizde şoň aň düşünjesini ösdürmek üçin bizde şoň uğrunda işlemeli. Biz bir diktator beýleki diktatorlaryň çaljanyny bilen mesele çözülenok diýe. Indi şu meselede de men gaýynanlar ýa-ni bir zatda. Her bir jemgyýetiň şular ýaly kynçylykly döwrüne men odalamaýdypdym gepleşiklemde. Şu halkyň intelligensiyasy diýip bir zat bar. Intelligensiýa halkyň öňüne düşmeli. Intelligensiýa diýilen sözem intelligence diýen sözden gelip çykýar. Ýani ki paýhas diýen sözden gelip çykýar. İnglis dilinde intelligence diýmek paýhas diýmegi aňladýar. Paýhas ama halkyň şol paýhasy bolup bilýän gatlagyna intelligentler diýilýär. Olaram alymy adamlar, sunuwatyň adamlary, edebiýatyň adamlary umuman intellektual işle meşgullanýan alimler ana şolar biziň ana öňümizde düşmeli, jemgyýetiň öňüni çekmeli. Esasy şolar ýaly kynçylykly döwürde. Hany şolar? Şolar biz aýdýasa halkyň aň düşünjesini göz ýetimini giňeltmek üçin bir zat etmeli. Ana şolar etmeli. Şolar şoň bilen meşgullanýarmy? Ine ýöne mysal getireýin. Ine Amerikada Türkmen Amerikan jemgyýeti diýip bir zat bar eken, guramasy. 2006-njy 2007-nji ýylda döredilýär. Men şonu ýa ýakynda bilip galdım. Näme üçin? Sebäp bular ýygnaga geçirýän eken, konferensiýada geçirýärler bular alimler. Türkmen alimleri özara duşup türkmen dilinde çykyş edip YouTube'da da gepleşiklerini goýup çykyş edýärler, konferensiýa geçirýärler. Onu näme üçin ben bilemok? Onu diňemen näl tutuş türkmen halky bilen öýlerim şolar türkmen diline çykyş edýärler. Olar türkmen halky üçin geçirýän ekenmiş onu. Şo türkmen halky üçin geçirýän bolsa 17 ýyl bäri şolar duşýan ekenler. 17 ýyl bäri biz bilmeýän galan bolsa kimiň günäti? Halkyň günätimi? Ýok. Şolaň öz günäti. Ýani ýakynda 17-nji ýyl, ödem 17-nji iýunda Nowatda konferensiýalaryny geçirdiler. Men şona mädir size görkedeýin. Indi akylly gurrun edýärler şolar. Amerikada oturan ýerlerini akylly gurrun edýärler. Näme şolaň şo konferensiýasynyň bir nemesi, videosu şu taýda durda. 17-nji ýyl 17-nji ýyllyk tasa simpoziumy diýär. Türkmen Amerikan
Scholar Association ya da Scientist ya Scholar alimler cemiyeti ine Türkmen Amerikan. Yöne şu noktada şutadan aşağıda da görýän. Şu dal arenda wadi edip şunu aren nemke kärenden alıp şutada üýşenler şular Türkmenler. Ine bularda şutada şu dalın içinden çıkış edýänler ama ya da ne konferensiýa online konferensiýa görnüşinde çıkış edýänler var. Indi bular şu üyelerinin alma açışları oyunçu halkın bir düşüncelerine bir teatir edecek lan görünür ediyorlar. Yönetiredin 17 yıl beri devam edip gelen şu guraman abonaçılarına seredin 890 tane abonaçısı var. Müňe de yeten o. 2 yarıma geçti. Şu konferansyany geçirenler var. Näçe adam tomoş edipdir? 1200 tane adam tomoş edipdir. Näçe tane komentary var? 2 tane komentary var. Bolly. 17 yıl yarışılar duşuşya. Öldürem ine Türkmenin gaymagy. Amerikada yaşap beren Türkmen alimler duşuşyalar. Ýygnak geçirýärler. Akıllı gurrun edýärler, öldürnem gizleýärler. Näme üçin şonu reklama eden oklar. Şu geçirýän maslahatlaryny şular reklam eden oklar ýürüýçe gizleýärler halkdan. Onu näme üçin geçirýärler? Şol Amerikan içinde hen täze bir işe geçecek bolsaň ýa-da bir ilmi iş gorajak bolsaň da edecek bolsaň sen rezümeňi hödürlemeli. Sen öýüňde ýürüýte sen ýanky Dehmet depterçesi ýa-da bir zat da elektron görnüşde. Sen geçen ýoluň we taryhyň. Ine şular ýaly ýygnaklary geçirdik biz. Ine şular ýaly uly ýygnaklarda biz daklat bilen çykyş etdim zat diýip şoňa girdi ýa-ni sen öz ýanky Dehmet depterçeňi. Olam sana plus berýär. Sana bir peýdasy bar. Bular diňe şoň üçin ýöne öz aralaryna şey diýip ýygnak geçirip dargamak üçin ýedýärler. Indi men näme üçin şulardy agdaga götürýän? Ine şular adamlar halkyň öňüne düşmeli adamlar. Şular adamlar halkyň göz ýetimini giňeltmeli adamlar. Şular adamlar Türkmenistanyň içindäki bolýanlary ýadgarmaly adamlar. Şular adamlar Türkmenistanyň içindäki kynçylyklara çödgüt tödürlemeli adamlar. Şonu edýärlermi? Eden oklar. Öýlerim Amerikada ýaşap görler. Daşary ýurduň raýatlary. Günwataryň demokratiýasyny gören adamlar. Şular gorkup otur. Indi ýanky saparmat ýani illeşimi aýdýar-da Türkmenistanyň resmiýlerini ýa şol işe çekmeli. Ýagny ýurdu düzetmegiň, gowlandyrymagyň uruna şo herekete çekmeli. Oho, sen daşary ýurtdaky şu aňly düşünjeli alim diýen alim tymoklanmady. Men şolara tymoklar diýen. Tebe bular alim adyna münasip däl. Bular intelligensiýa diýen adada münasip däl. Bular diňe gara-garanyň aladasyny diýen. Näme? Ilmiň üstü bilen. Bir kerpiç daşap gara-garanyň aladasyny diýen. Biri biriniň pokun sepirip gara-garanyň aladasyny diýen. Bular näme diýen? Bular ilmi öz kellilerini ulanýar-da diňe gara-garanyň aladasyny diýerler. Halk bilen intelligensiýa bilen, intelligence bilen bulan hiç biri baglanyşy ýok. Men şonu gön aýdýan, şolar gaty görsedi. Gaty görsedi. Ne ştada şu nokta in go çykyş edenden biri şu edek. Gaýgyta da şerif tipine şu bir ýaş alimmiz we ýakyn doktorluk dissertasiýasyny gorapdyr. Doktorluk dissertasiýasyndan korrupsiýa baradak temadan gorapdyr. Korrupsiýa barada. Indi şu edek şol olana ýol beripdirler çykyş etmäge. Öýde Estoniýada ýaşaýar. Estoniýa uniwersitetinde gorapdyr. Indi şu online'da çykyş etdi. Korrupsiýa barada. Soň näme boldy? Gülýärler aýtdy. Korrupsiýa näme diýip dörýär? Korrupsiýa öňüni almak üçin nämeler edilmeli? O şoň sebäpleri näme? Şolatlar düşündirýär ilmi taýdan. Gaty gowy ilmi iş ýazypdyr şolady, şol oglan. Indi şoň çykyşynyň ideýany şu aşagda görýän başga bir alimimiz. Olam Amerikada ýaşaýan alimden biri şu güne baran alimden biri şoňa sora berýär. Ne bäde men YouTube'dan açsam sesi gowy no. Yani men şu alimiň beren soragyny şu gaýgysy da şeýle beren soragyny men hizmete dokap berýän. Näme sora berdi? Ne şu ýerde oturandan köpesi diýär Türkmenistanyň raýaty diýär. Şu ýygyna gatnaşýan alimlaryň hemme köpesi diýär Türkmenistanyň raýaty diýär. Biziň ýurdumyzda da şular ýaly problemlaryň bardygyny bilýäs. Ýani korrupsiýa bilen baglanyşykly, şu godalan tema bilen baglanyşykly problemlaryň bardygyny bilýäs. Onu diýär döwlet resmiýetleri Türkmenistanyň öz çele ýaýlymlaryna da beýan edýärler. Dogry aýdýar. Türkmenistanyň hem ýygy derli ýagdaýda ministrler, çynownikler wezifelerinden boşadylar. Ýani hem şin korrupsiýa bilen baglanyşykly meselede aýyplanyp. Göni şondan bir adamyň aýtmagy haky bar, prezidentiň aýtmagy haky bar, hökümet ýygnaklaryna. Başga kişiň efire çykyp aýtmagy haky ýok Türkmenistanda korrupsiýa bar diýip. Ýöne şon Türkmenistanyň döwlet liderleri boýnalyp gelýär, haramdagyň boýnalyp gelýär, oglum boýnalyp gelýär. Indi şonňa boýnalyp gelýärler diýär. Siz diýär şu arada diýär. Indi şoňa ýüzlenýär, ýani şu korrupsiýa barada çykyş eden şu biziň şu ýaş alim da ýüzlenýär, balalim.
Siz diýen şu arada Türkmenistanyň resmiýetlerine çeklip berip gördüňizmi? Sebäbi olaň özleri her ýyl korrupsiýa bilen göreşýär, eýle beýle diýip aýdýarlar. Siz şolara çeklip berip gördüňizmi? Ýardam bolar ýa ýardam bolmagy üçin diýär. Eger netije alınmaýan bolsa Türkmenistanyň diýär-de. Netije alınmaýanlygyny aýdýar. Şo edilýän Türkmenistanyňky görülýän şäherler netije beren o korrupsiýa öňüni almakda. Ýöne diýär. Indi siz diýär gaty korrupsiýa barada gowy çykyş etdiňiz. Ha, o siz diýär Türkmenistanyň resmiýetlerine diýär çekdiýip eden bolsaňyz diýär şolatlar diýär. Indi buňa näme jogap berýär? Beý gaýysyna aşyr. Gaýtga jogap berdi olay diýär. Men niýe teklip berer ýaly özümde o diýen bir güýjem göremmek, akylam göremmek. Eger gelip sorasalar özümdäki tejribeler bilen paýlaşardym diýär. Men niýe öýde alymlyk dissertasiýany gorapdyr, korrupsiýa barada, korrupsiýaň döreşi, korrupsiýaň öňüni almak meseleleri barada. Toňama diýär men niýe özümde diýär ýeterlik derejede maslahat berer ýaly, akylam göremmek, güýjem göremmek. Akyl görmeýän bolsaň sen onda doktorluk dissertasiýasyny näde goradyň diýlen. Sonra video çykýar. Sen alym, özüm doktor, alymgam doktorluk derejesini eýe bolupsyň. Sen akyl bolmasan da kimde akyl bar? Bulay diýen, meni diýär menden niýe maslahat sorasalar diýär Türkmenistan resmiýetleri, men niýe paýlaşardym öz pikirim bilen, tejribem bilen. Oho, korrupsiýa bilen meşgullanyp beren adamlar sana ýüz tutmalymy? Ha, men şu şakaçyny ugurluk edip gelýän, onu şu öňüni näde alyp bolar ka diýip şolar ýüz tutarmy? Ugur sana ýüz tutarmy? Men ugurlugymy näde diýip öňüni alyp bolýar diýip. Bol absurd dämi? Şoň üçin men aýdýan, şu zatlaryň öňüni almak üçin şular ýaly akylly düşünjeli adamlar, doktorluk dissertasiýasyny gorap beren adamlar öýlerim daşary ýurduň raýatlary, Türkmenistana barja kumanlarym ýok. Şular teklip etmeli, şular näme etmeli? Çykyş etmeli, halkyň öňünde, halka reklam etmeli şu çykyşlaryny. Gidilip oturmalylar bular. Bular halka yetirjek bolup ala dedin o 17 ýyl ýaly 290 dany abonusyty bar bolsa bu näil bolýar? Halk üçin çykyş edýän şular ýok. Halkyň alada hakyna hiç şularda bam ýok onda şular. Ha, men diýjek bolýan adam resmiýetleri öňe çek resmiýetler bilen kontaktda girmeden olur. Resmiýetler çekmeden ora şular çekmeli. Ine şular gozgamaly biz. Ýöne şularda da ýok şol. Soň näme bolýar? Bilen ara geçirýän ýygnaklar näme üçin titrep otyr? Şular näme üçin gorkýar şu zatlarda? Sebäbi şular geçirýän ýygnaklaryna Türkmenistanyň ilçehanasynyň wekilleri gatnaşyp kontrol edip otyrlar. Bular Amerikan raýatlary, daşary ýurduň raýatlary. Titreşip otyrlar diýär şonu. Şuňa gatnaşan adam, bir tane adam maňa gurrun berdi. O diýär otayda diýär bir ýekece wekil gatnaşýar, şo taýak baryp diýär, otyr bolyny eline galam ruhsatyny alyp, şondan bir gorkýarlar diýär, şu her bir sözüne kontrol edýär bular diýär. Kämagdan bular öz geçirýän konferensiýalaryna prezidentiň haramdagyň turatyna masyp çykyş edýän eken. Amerikada o. Edilýär Türkmenistanyň içinde ýygnak geçirilýän ýaly bolýar diýär. Amerikanyň içinde geçirip näçe ýyllar, onlarça ýyllar ýaşap berenler bu otady. Şular tandyra botyr. Bulara näme boldy? Türkmen halkyna näme boldy? Indi şularmy biziň ata-babalarymyzyň namysy, ata-babalarymyz namysly arly bolupdyr diýip. Hani şularda şolaň alamaty görünýärmi? Namysçanlygyň, arlygyň, öz mertebäň goramaklygyň, halkyň aladasyny etmekligiň hiç bir alamaty barmy şularda? Ýok. Näme boldy? Niri gitirim boldy? Niri gitirim boldy? Inteligensiýa. Soň näme bolupdyr? Şular ulanyň ne? Şu adamyň sowara beren üçin indi maňa şu ýyna gatnaşandan biri maňa soň gurrun berýär. Şu sowara beren üçin ýa soň ýygnak gotarandan soň şol ilçehanaň wekili şol ulanyň ýanyna baryp sen şu sowara näme üçin berdiň diýip şuňa artarapdyr. Şuňa hemme beýle alymlaryň gözüniň öňünde şu alymyň ýanyna baryp sen şu sowara korrupsiýa bilen baglanyşykly sen Türkmenistan hökümetine çeklip etdiňmi diýip sowara beren üçin baryp diýşon belli galkaýdy. Alyp gaýdypdyr. Inni şunu görüp duran alymlar näme üçin şu taýda şol ýanky ilçehanaň işgäriniň ýakasyndan tutanoklar Amerikanyň içinde. Oha sen näme üçin biziň ýygnaklarymyzyň içine gelip bizi gorkujak bolup berdiň. Şulatda sen näme üçin edýän? Näme üçin sen asla çağırylmadyk çemçe şu da gelip sokulýan diýip bilen oklar. Näme üçin şonu diýen oklar? Şon diýenler bilen şulara bir zat edilermi, edilmez. Bolýa Türkmenistana barma diýal etsinler. Ýöne sen diýi şonu. Böden barda Amerikanyň daşary işler ministrligine habar ber.
Biz her gedek ýygynak geçiremizde Türkmenistanyň ilşanaty gelip bir de kontrolly edip otur, diktator rejimiň wekili dikmeti gelip bir de arar berýär. Biziň her bir sözümizi dinläp soň aňryk ýetirip otur diýip ard edip şonu gelmedi ýa etmedi. Edibilýärmi? Edibilýär şolar. Maşony eden oklar. Eden oklar bary üýüşüp şondan ýekaja adamlar gorkýarlar. Şefe hal bir gyşygyrak bir zat ýaýsek, aňyrda biziň garyndaşlarymyz we olara azar berýärmi? Azar berermi? Sen barda Amerikan hökümetine ait, Taşary işler ministrligine ait ilşanatyna ýetir. Biziň dogan gardaşlarymyza şu taýdak eden çykyşy eden çykyşymyz üçin, Amerikada eden çykyşymyz üçin azar berýärdi. Azar berdirermi kanşam? İlçäni Türkmeniň ilçesini çagyrar ýal etmeli. Azar berse. Siziň eliňizde mehanizm bar, siz Amerikada ýaşap oturýarsyňyz. Olaň elinde de mehanizm bar. Türkmenistan hökümetine basyş görkezler ýaly. Şu zatlaryň bilýär şolaň uğrun emma bular näme diýär? Ýok, açyşym diýin şulaw. Ýygynak geçirdik eden bolmaly, ödümde şu taýdan ýygnakdan bäkbit kazanmaly, geljekde plança taýdan ýygnakda daklat bilen çykyş edipdir diýen ada eýe bolmaly. Emma halka gedek gelene ýok. Ýok, bize kellar gerekkä, bize alar gerekkä. Hawa. Ýöne ölke ýardaşlarynyň gora bilen. Ine şu taýda öz eňindeşleriniň biri ýöne sowara görün üçin şoň ýany Türkmenistanyň ilşanatynyň bir dikmeti haramzadaty bar ýa. Şoňa da näme üçin şoňa baryp sen haýwat atdyň diýip bilen oklaşylar. Ine adamlar biziň ýagdaýymyz, nada biziň şu alim intelligent diýenden biz. Ine şular halkyň göňüne düşmeli, şular halkyň gözüni açmaly, düşünjesini giňeltmeli. Gotorduk biz, gotorduk adamlar, gotoran ýagdaýda biz boyun almaly şunu. Näme üçin boyun almaly? Indi şundan beýlek çykarga gözlemek üçin boyun almaly. Keteliň bardyň, öl keteliň ýagdaýyna sen öl keteliňe düşünmesen, ketelden çykyp bolany, bejerip bolany şo keteli. Ölümizdäki bar bolan keteli bejermek üçin ilki biz diýanoz goýmaly. Biziň diýanymyz, biziň ketelimiz nämeden ibaret? Ine şu zatlardan ibaret, ýa-ni tanrylan zatlardan ibaret adam. Sizde şu zatlar barda näme pikiriňiz bar? Şo ýygyna gatnaşan alymlar, alim smoklar, sizde näme pikir bar? Siz hem dinleýän bolsaňyz pikiriňizi ýazyň şu taýda. Jedele girjekmi? Gelin. Men şu taýda ýalňyşlyk aýtdymmy? Gelin men bilen oturuň, öýüňizi goraň, öýüňizi goraň. Türkmenistanyň hökümetini gorama. Türkmenistanyň hökümetine garşam çykyş etme. Şolaň adynam tutma. Ýöne men şu taýda aýdan pikirime garşy bir pikiriňiz barmy? Gelin oturuň men bilen diskussiýa gelin. Şoňa gaýratyňyz çatýarmy? Satar öýlenmek ýöne çatsaňyz begenjek. Diskussiýa girseňiz begenjek. Öýüňizi goraň iň bolmany. Adamlar meňe aýtjaklatlam şu ýanky tesirler bilen baglanyşykly umumyň beren analiz edilem. Ina şundan ibaret öz pikirim men öz şahsy pikirimi aýtdym. Sizde şu ýanky ýazylan hatlar boýunça, edilen teklipler boýunça, bellikler boýunça, meňe aýdan datlam boýunça näme pikiriňiz bar? Şonu hökmen kommentariýa bölüminde ýazyň. Ýöne adamyň şahsiýetine degmek bolanok, medeniýet alyp barmak öwreniň bundan beýlegim, odal söýüp gelýän bolsaňyzam bundan beýlek bolanok. Öçürýän şahsiýete degen zada diýen bolsaňyz öçürýän. Ýöne islenip pikire orunma. Şahsiýete degmeýän adamyň namysyna degmeýän zatlar bar bolsa, oňa orun bar. Şunukçe ünfelip dinleýän üçin köp sag bolun. Hormatly watandaşlar, Azat Türkmeniň gepleşiklerini öz tanyş bilişleriniz bilenem paýlaşyň. Türkmeniň Azat Türkmen bolmak ugrundaky işe sizem ýardam edin.